Kıyvar salam. Aylar men hemme zat gözüm bilen görüp. Seni gözläp gördüm men hällen bäri. Sen oy diýdin men bilen. Ayo. Men sana bir zat oýda Aylar. Aylar sen meni. Seni gözläp gördüm men hällen bäri. Seni gözläp gördüm men. Şeydi bir şey mesela uyuşup bolanak. Hawa doğru aýdýaňyz. Onuň näme täzir gülsary çağalar näil ölçerler gowmy. Ay men şu maşgala durmuş täzelik yok. Täzelik sen ne bolmaly? Haçan durmuşa çykýan? Ýakynla ýa-da tomu sen niýetliýäs. Gelirsiň-de ha? Hawa, intek taýarlawmyz arýaňymyz odan köýnek saýlamaly zat etmeli. Esasy zat seni gowurýar dämi? Gowary. Bir hilek döwletiň ýanynda men özüm başçy diýen. Eliniň haýatyny saklaý, arkamda dağ ýaldyrýar. Bilemok men şeýle bir durmuşymdan gaty şükürli. Hawa, esasy zat berek söýseňiz bolýar. Durmuşa da berek söýmek, sylamak, bir-biriňi düşünüp ýaşamak, iň esasam tanamak, gowjy tanaýan däm. Hawa, tanaýan tanamarynmy? Döwletiň ýanynda bir hilek bar men başga çözüm diýen. Kiçik çağan saklaýan ýaly saklaýan. Bagtam şonda da. Hawa, şolar ýaly. Sizde näme täzelik? Durmuşa çyksaň gowmagy? Ay ol ýollaşyňa bagly. Sen näil söýse elbetde gowy. Sen näme ýüzüme seretip dursun? Sen näme? Ay men açyk. Garradym ýa öýde halym diýen. Näme üçin çykjak? Ay ýokla çykýanlar näme onu görýär? Ýokmu bu? Galannam sen de göreli. Sen gowy ýaşasaň, bizem çykarsaň. Nesip bolsa ýaşar. Sen ýollaşyň ýaly ýollaş tapylsaň. Näme şolar ýaly oglan tapsaň ip bolmajakmy? Aytma sana. Nesip bolsa o görür. Salam. Onu Kıyvar salam. sen. Seni gözläp gördüm men hällen bäri. Gıylar bilen oturjak Näetdiň? idimi? Diýinjal bolluňyzmy? Ine de şolar ýaly. Gıylar bilen oturdan okda. Gıylardan mı? Diýinjal bolluňmy? Hawa. Men sana gow täzeligim bar. Näme täzelik? Ýurdaşyna çykaly görersiň. Bir dahdallyk mı? Näme boldy? Ýür häzir daşary çykaly görersiň. Ruhsat berýäňiz dämi gyýdar? Ýür Ben onda onda. yöredim samanca turun bolýarmy? Görşer. Näme boldy gaýda? Sumkaňyl ýatdan Oy, çykmadyň. näde döwlet? Ýür häzir görersiň. Ýür ýür. Bah. Vay Göder. aylaryň Şu dämi sen diýelim? o Gerekmi? Alalım vay düşünmedim laga. Yine näme almaly? Çörek almalydy. Bolýa, häzir onu alarys. Garpyzma yo? Garpyzdan bir salyon olarmy? Men şoňa haýran alýan. Uy, neme? Gaýnym içen çay almaşana ýa. Şu gök çay gowarýar da gaýnanam. Yogo, ejem nä göğütçämi? Garyçça dämi? Günne demläp ýörnä bilýändir näşo ne diýdim. Hey, diýdim senki dogry. Durun kömek edeyim. Yok özüm alýan. Bor. Vay. Toba. Masxara. Alo. Alo, aylar eşitýänmi? Hawa Gülsary. Nerdesin? Öýde? O sen barjak bolýan oglanyň bara döwlet. Hawa. Ýa marketde bara döwleti gördüm söýgülýär. döwlet? Ýa da bir geldin ma. Sen şu döwletiň öýlenen eken men hemme zatlar diňledim. Ýalňyş şan olaymy sen? Yok, aylar men hemme zaty gözüm bilen görüp kulaklarym bilen eşitdim. O näli? Men bilemok näilligini ýöne men hemme zaty eşitdim, diňledim. Şol oglan öýlenen, o seni aljak gümänesi ýok, oňa ynanyp oturma. O seni alla düşünýärmi sen? Alo, aylar. Aylar sen meni eşitýärmi? Alo, aylar. Näme boldy aylar? Dur, näme boldy sana dinleýänmi? Dur, maşin gelýär, bärik gel. Öýlenenmedin. Kim diýär sana? Öýlenenmi sorama jogap berme. Olur ya zat, niýeden eşitdiň sen? Dur, meni dinle. Meni maskara etdiň il içinde. Men dinle.
Men sana bir zat düşündüreyim. Men toy edýärmi berdeme. Kim sana diýdi aylar? Men başga Dur men sana düşündürjek aylar. Bir mut düşündüreýin aylar. düşünürme. Düşüneceğim. Bağışla meni. Bağışla. Üýde çöktüm men durmuşum manında gomyalı diýde çöktürme meni yakın bir namardın ömrünü men gözümden düşenir damza göz yaş güne delmi bardaş yüreklin pedasımı yıkılsam tutar diyen elim itti arkamdan beni yaşadım ne yaşamadım ne Ellemen aklımdan suda yaşap yarından suda ömrüm sevgine bir daha Ellemen aklımdan suda yaşap yarından suda ömrüm sevgine bir daha Aylar wamay. Şu günler gitdiler. Ya вообще-то хорошо жаңдык көрөр. Жаңайдан Çananlar görünün oğlu. namar wam. Awo, şowen kunomurdur la. Alo, ha Yusuf. Alo. Gowmaylar. Nerden Ahmetcan? Öýde otur. Beda üstük gene de. Gelle gownun açılır. Çınım öýden çykasym gelen o. Beýdi böyle oturan ulan işte atıdılan o kovaylar. Näme diýer? Ballı gel otur. Şowen kerde garaşýas. Böyle hani bir özüme bir geleýin barar. Gelýän. Gelýän. Durvidime baktım ben kazancımdan yetkim bilerek yaktım ben Şirin canımı kovmam kadri bilinmez Men gözümden düşenir damza göz yaş Güne delmi bardaş yüreklin pedasımı Yıkılsam tutar diyen elim itti arkamdan beni yaşadım ne yaşamadım ne Ellemen aklımdan suda yaşap yarından suda ömrüm sevgine bir daha Ellemen aklımdan suda yaşap yarından suda ömrüm sevgine bir daha Aylar. Ha. Şol gören günümden bäri men sen gowardym aylar. We gowarýanlygymy men sana aýdasym belli. Kanyşda men sana dünýäleri öňe serip bilmen ýöne öz bedenimdäki ýürejigimi seňde ulganyşda goýup bilen. Seni bagtly etmäge çalşarym. Men ýaňy bir ýyl boldy. Özüme gelip başlanymy. Ýylgaryp başlanymy. İl içine çıkıp başlanymy. Öz içime ýapyldym. Ýaňy bir ganatlanyp köpçülüge çykyp inni ýüzüm ýylgaryp başlady. Sen gowy. Belki soň üçindir, belki men duşmamy üçindir şu zatlan barsa. Men sen gördüm, gowardym. Men sen ýüregiň ýaralaryny gowlaşdyrar. Belki men sana derman bolarym.
dost ökmüle O gatnaşdy. zatlar hakda pikir et. Täzeden ýene-de ýüregim yaralanmasyndan gorkýan. Men dermam bolar sen ýüregime. Sen goýulun. Sen howlukma, pikirlen. Men dogry jogaba garaşýan sen. Ýene täzeden ýüregim yaralansa näme? Yaralaman sözler ya. Men ýykylaryn soň. Geçmişiňdäki ýüregiňdäki yaralara men derman ökmüne kabul etseň, men derman öpden sen üçin. Pikirleneýin. Sen derrew karar berme, jogabyňa men garaşýan, ýöne dogry jogaba garaşýan. Bolýar. Aýdar men taň. Böyle. Ine bolar edi çağıracak diýip iş oldum ama. Şona doğru aýdýan. Şota öňde garaýmaşy. Şokada lasy fuada. Şoň ýene torapdan etdiler. Şokada lasy maňa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Täze ýaşyň mutlu bolsun. Happy birthday. Öp bol. Ýaşyňyz tok bolsun. Doğrudan sesin goýja bir aýdym aýdyp beren. Bolýar bir aýdym. Elim ýok gelen ýöne bu garaşy. Garaşsam kaýdym bolýar bu. Bolýar bir aýdym aýdyp berýän. Dost, raýdyňmy içindenem men garaşmadymam. Sen oýun etdiň men bilen. Men sana bir aýdym. Oýnam oýun. Aýdany? Jedel etdik. Hawa jedel etdik. Bir aýam geçmedi. Näme üçin soradyň? Gowlukmy? Näme boldy? Gatygydyklanyňlaý düşünmedim. Ýaman gowjak ekenmi? Goýsan ha, on ýalyk gurrun etme, sen diýen ýylandan da ha bol. Näme üçin? Bir ýyldan bäri öýünden çykan okşuňda ordan çykardyk. Öňküsegi bilen urşan soň hiç kim bilen gurlaşasy bilen ok görüşasem bilen ok. Men armanmy şonu? Enner bolan ogany. Sen pikir etişiň alakyda ama ansatır bolmaýa howmuny. Näme jedil deli? Ay, ina maşyn oýan. Irp bolan okşan. Daway. Näçe wagt bereýin? Oňça pikirlen haw. Bir ay, 2 aýda duran oksan şonu. Boly, gurlaşdyk. Ýatlap goýan şonu. Men 100% bilýän sen şo gytara bilmeýär. Özüňe gatynamyň haly. Jedel etdik. Hawa jedel etdik. Bir aýam geçmedi. Indi seret men sana bir aýdym. Dünýede arylmajak gyzy ýok. Arp bilmejek oglan madyr dost. Indi sen hem sözüňde dur. Açar taýýarla ber. Ýören garaşdyrma. Ay bolýar da jedel. Yanın yüreğimi soğudarsın öýtüm. Sen meni çyndan söýensiň öýtüm. İki ýüzli tutmadyň erkek sözüňi. Ya yüreğim barla diýdimi? Ya da meniň durmuşymy harla diýdimi? Bir gömdüň meni, näme üçin söýdüm seni? Öldürdüň meni. Sanananım üçün ýüren ýaryny ödüm. Yaralarıma bassın duz bilen ködüň. Yanan yüreğimi ýene ýakdyň. Hakyky sevgilim utuna satdyň. Men seni şeýle bir söýüpdüm. Seni
Seni yakınlarıma övüptüm. İnifelin yollaşımım, kısırdaşım, senin ona yalnızım. Oğlan yan, önküden gomen golan yan. Öğren yen, yaşaman endiyeke govar yen. Oğlan yan, başta kemme dakkayını, inni hemme dakkayını. Başarsam seni yatlamazak kolyan. Mine jigotum sen tapalın, yanan yüreğim yine oturle. Bağışla, senin nikahın yapıldı. Ya yüreğim parla dedi mi? Ya da benim durmuşumu harla dedi mi? Dir gömdün beni, neymişin sevdim seni, öldürdün beni. Sana nananım için yürün yerin ödüm, yaralarıma bassın güzelim ködün. Yanan yüreğim yine yaktın, akıcı sevgini mutuna sattın. Ben seni şeyler sevdim, seni yakınlarıma övüptüm. İnifelin yollaşımım, kısırdaşım, senin ona yalnızım. Oğlan yan, önküden gomen golan yan. Öğren yen, yaşaman endiyeke govar yen. Oğlan yan, başta kemme dakkayını, inni hemme dakkayını. Başarsam seni yatlamazak kolyan. Yo men düşünemok. Sen näme üçin menden gaçýaň? Näme üçin gaçýaň? Men hemme ýerden seni gözleýän, sen ýok. Nirdesin? Ha? Näme üçin? Bir çedeliňe değdim mi? İkinci çedeliňe değdim mi? Ben hemme daçynlar öpdüm mi? Näme etdim men sana? Ýok, ol çynny men başda. Ol başda şeýle bolla, başda şeýle boldy. Men soňundan men bilemok özüm, sana öwrenşenim özüm duýmadym. Çynnymy? O öldürme, yalnızım neydi? Sana, nananım için mi? Neyim için bektin beni? Ön yaraladım ha men, ön yaraladım ha. Yine daha bir doğru verecek. Sana nananım için beni günahkar mı? Ya da yaralananı tutardım yaralanım için seni günahkar mı? Tutma benim adımı. Senin sayende elim benim anamım. Hiç yılı kalmadı hiç kimi. Senin sayende. Senin. Aylar.